Toy eden wagtymyz howarrak ýaşaýadyk. Gara günümüz kynny. Häzir Hudaýa şükür gaty baý bolmasak da ortaça ýaşaýas. Allah'a şükür. Sana soragyndy. Sonra Häzir kakajygan bilen başda kakajygyň arasynda tapawut barmy? düşünmedim. Ütgäpdirmi men? Dogrymy aýtaýynmy? Dogryň aýt diýip soraýandy. Şu adam gowy başda has gowdyň. Yumşakdyň, mehirlidiň, garazy maňa ýylydyň. Ütgäpdir nädimek? Nahara seredeýinmin. Allah'ım, meslikden ne bilsen, menlikden özüň gora.